Ol nämedir? Adamlary güýmedi. Erksizleri öz adyna çüýledi. Nämeler boýally, näler çüýredi. Çüýremedik akyl bilen habar ber. Ol telefon adamlar güýmedi. Erksizleri ekranyny çüýledi. Döwrümüz boýaldy, ahlak çüýredi. Tämiz beýnimizden jogap şeýledir. Nämeler galňaýar, ýukalýar näler. Adamdan bu dünýä nämeler galar. Kay işiň ölen soň gursaga dolar. Äleme garaýşyň bilen habar ber. Galňaýar jübiler, ýukalýar insap. Adamdan at galar össüde doňzap. Ölen soň sogabyny tanamakdyr däp. Öz garaýşym bilen jogap şeýledir. Ol kim idi? Etsede kän hyzmaty. İlçinde bolmaz artyk gymmaty. Kimlerge ýan balagyna sygmady. Sygýan bolsaň, sondan bize habar ber. Pesper beni näçe etsin hyzmaty. Öz ornuna bolmaz gadar gymmaty. Ulumsular balagyna sygmady. Pes kömüllen joşun jogap şeýledir. Ol nämedir? Ýyllar boý kemeýär. Ol kim idi? Ata ýumruk çeneýär. Yürekler neniň sugyç eleýär. Ýazýan bolsaň sondan bize habar ber. Ol namussir. Ýyllar boý kemeýär. Namart ogul ata ýumruk çeneýär. Yürekleri sözüm güýji eleýär. Basarsymsa bizden jogap şeýledir. Ol nämedir zamanany özgörden. Ol adamlar zamanany özgörden. Ol nämedir gyýlar ajy sözlerden. Yürekler gyýylar ajy sözlerden. Ey adam, ak ýola tarap özgörsen. Şygyrly köňüllen haýyş şeýledir.